Türkmenistan hökümetiniň aktivistleri izarlamagy, şüphelenmegi, edenetdiligi we gödöklügi. Soňky wagtlar Türkmenistan häkimetiniň düzüminde bolan güýçler tarapyndan internet ulgamyna häzirki hökümetiň alyp barýan syýasatyna garşylyk bildirip, öz pikirlerini aýdýan adamlarynyň ýakynlaryna basyş edilýär. Esasy belläp geçek bolýan zadymyz diňe bir aktivistleriň ýakynlaryna izarlamak bilen çäklenmän tesvir, ýagny kommentariýa ýazýanlar hem izarlanýar. Şeýlelikde Türkiýe döwletinde ýaşaýan türkmen migranty internet üstü bilen geçirilen göni ýaýlymlaryň birine garnaşlarynyň Milli Howpsuzlyk Gullugy tarapyndan çağırılıp, olary basyş edilen barada gürrüň berdi. Soňra garnaşlarym meň bilen habarlaşyp, YouTube platformasynaky eden çykyşlarymy öçürmegimi we gaýdyp Türkmenistana gelmezligimi taşyrdylar. Türkmen Helsinki gaznasy bu işi üns merkezinde tutýar. Soňky 3 hepdeniň dowamynda türkmen aktivistleriniň alyp barýan gönefirlerini şoňa meňzeş zatlar aýdyldy. Dürli vilayetlerde Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleriniň edýän basyşlary hakda jograndylar. Türkmen resmileri tarapyndan daşary ýurtdan gelýän Türkmenistanly raýatlary gözegçilik güýçlendirildi. 2022-nji ýylyň ahyryna Türkmenistana dolanyp baran 2 çağaly zenan maşgalany Howa meziniň binasyna her hili sorawa çekip we ýüklerini barlap 8 sagat sakladylar. Ol zenan maşgala Ýordaniýaly raýatyň nikaly aýaly. Olaryň bir gyzy we bir ogly bolup, gyzy Türkmenistanyň raýaty. Ogly bolsa Ýordaniýa döwletiniň raýaty. Şol zenanyň sözlerine salgylansak, Aşgabatyň Howa menziline adamyň şahsiýetini kemsidici soraglar berilen. Näme üçin türkmene dälle araba durmuşa çykdyň? Ol näme bilen meşgullanýar? Ol terroristmi? Näme üçin pasporty Türkiýe döwletine oňartmadyň? Zenan vatandaşymyz şeýle gürrüň berdi. Maňa beýle soraglar bermäne olarda esas ýokdy. Elbetde olar öz işini ýa-da gulluk borjyny edýärler diýjekler bardyr. Emma iksan çağany görüp durup yerliksiz ýere kemsidici soraglar bilen uçuşdan ýa-da o ýagdaýda gelýän adamy 8 sagat güýmemek dogry däl. Başga bir gün iş otagyna hem çağıryp bilerdiler. Men çağalarma garnaşlaryma tawşyryp barardym. Emma eden oklar. Sebäbi maksatlary halky gorkasyna saklamak bolup durýar. 2023-nji ýylyň 13-nji ýanwaryna bolan gürrüňleri ýadymyza salalyň. Ol gürrüňde Türkiýe häkimetleri Türkmen konsullugynyň aktivistleriniň üstünden ýazan arzasyny seretmejegi we derňemejegini mälim edipdi. Türkmen konsullugynyň eline hiç hili suwtnamasy bolmasa-da Türkmenistana ýyllaryň dowamyna enlik bolan usuly ulanjak boldylar. Töhmet bilen adamy jenaýata çekmek, öz islegine görä derňe alyp barmak we şol esasda resmileşdirmek usullary belki Türkiýe döwletine hem ýöreýändir diýip pikir eden bolmaly. Türkmen konsullugynyň Türkiýe döwletiniň prokuraturasyna 3 aktivistiň üstünden arz etmegi elbetde öz üstünden aktivistlere topulmagy we ýençmek hakda edilen arza garşylyklaýyn edilen zatdyr. Bu habarlary köpçülige paýlaşanmazdan soň şoňa meňzeş hadiseler hakda gönefirde konsulluk işgärleriniň edenetdiligi hakynda gürrüň berýän adamlar köpülli. Olaryň Türkmenistan raýatlary bilen ulumsy gürreşýänligi, korrupsiýa üstü bilen işiň bitýänligini we uçar biletlerini öz resmi narhyndan bir näçe hisse gymmat satýandyklary barada aýdylýar. Bu hadiseler ýyllar boýy dowam edip gelýär.